Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Hormatly vatandaşlar, ine bir prezident saylığı deyip, ine bulun ıglan yankı atalı oğlun arasındaki orun çalışık deyilen spektakl geçti. İnin bu geçen son bize gelen haberlere göre 2 heptelep bir yankı atalı oğul şol nirde harbi kullukları olsa harbi hukuk kullukları olsa kadiyet mi prokurator MVD KGB hemmesinin içinde şu an içki derneği geçiyor. İçki derneği geçiyor. Ne için geçiyor? İlk bilenen şoň içinden bir gerekli adamlarını koyup kalanlarını ayıracak. Birinciden yaşları şol Serdar Sıçaklı'nın deňeçerek bolsun. İkinciden hem şoň içinden alıp şol onu gorkuzup howa menne şoňalyk bir erwet işe topulma niyetim vardı. Yurda adaşını etjek mi? Bular häzir jemlenip bir ýene-de şu sanjara meňzeş bir meseleni geçirme niyetleri var. Elbette näme ol vurulup dursa, edilip dursa şoňalyk. Onuň bir nemelerem okuwçylarym saljak bolýar beni. Talipler var, onuň ýanky yaramaýanlar var. Bularym gelmeli ýurdun içine. Bularym içinden saýlap, ýende şeýtirip ilki bilen bir ýanky howpsuzlyk ministrlikden geçirip, soňam bular niýeti kaziýetden geçirjek bolýarlar. Bular onuň şol öňki edilen emel etjek bolýarlar. Indi bular niýetleri şol. Ýöne siz gorkmaň, men size häzir gön aýdaýyn. Biz bu meseleni eýam yetirmeli ýerine ýetirdik. Eşden günümizden beýlek bütün dünýede bir ýerde bir halkara bir şol ýanky insan hak hukuklaryny goraýan edareler bolsa, ona çenni, gözzepa çenni, biz hemmelik bu eýam bu habary ýetirdik. Haramda berdi Muhammedow. Senem oň ogly Serdar Sıçak. Sen bir etjek bolýan oýnuň hal men 30 ýyl kam geçendim. Düşünüpdimi? O wat yurdun daşına näme bolýar diýip ýapyşmagy adam ýok. Inne bilmersiňiz. Sebäbi birinciden biz aýtdyk. Onuňam şol sen oňdan nepe dykjak diýen adamnyň ýekiji ýerden bir alosy gelse bize ýeterlikdir. Men siziň hemmeňiz aýdýan harby hukuk goraýan edaralaryň işgärleri, talipler, raýatlar yurdun içine barıp egerde şotadan basış bolluğu yekece can etseniz yeterliktir. Biz bulara inni ol önkü döwür yoktur. Haramda berdi Muhammedow. Düşünüpdimi? Siz şu jagaş oýnuňyzy ol sakkallar bilen, beýlekler bilen geçirjek bolsaňyz, siz biz bilen gürleşmeli bolsaňyz. Şu yekece ýerde dogry ozal sen basan adamdan çykan näler? Inni edik görsen şonu. Inni şon sinan çık gör. Oğluna mara näçe gıygırı versin boynu oňurur diýip. On öz boynu oňurlar. Şu etçek bolup ahiri özü ýalaklara duşup ahiri öz doğan garnaşlara eder onu. Düşünüpdimi? Oň üçin men adamlara aýtjak bolýan zatym, hiç gorkmaň. Olar neti siz saljak, bulary getirjek. Hemem halkara haber serişteleri çağırıp şolong öňünde sizi ayhowa bağışlaň boýnalyas diýdirjek bolýar. O jagaş emelin geçmez. Haramda. Eşdiýänmi? Ol oýnuň geçmez. Serdar Sıçak. Saňa da aýdýan. Şu wagt sen ýalňyşdyň. Şu ýalňyşyp kakyň batan bokuna aýagyň batyryp tiýipçek bolsaň, aman çıkmarsın senem. Entek sen bir oňalyk bir üýtgeşik günäni götereňä, ýöne şuňa goşulaýdygyň, onuň gowlugy garaşmagyň. Halkara derejede hökmany suratda şu meseleni galdyrar. Düşünüpdimi? Oň üçin adamlar siz gorkmaň, şu wagt sebäbi birinciden biziň insanlaryň hak hukuk goraýan edarasy var. İkinciden hem biz şu wagt bir ýere habar ýetirmeli bolsa ýetirdik. Yekece canınız yetiktir sizin. Ol talipler, raýatlara da degişlidir. Bizim şol telefonumuzdur. Ýazylgy dur. Hatta yurdun içinde
işten ayrılan harbi hukuk idarelerin adamların olsa, şu ayallarınıza, ayal doğumlarına berin bizim telefonlarımızı, şu yekece zat edip görsünler size. Hani şonvalık bir önküyalak email kaldıran olup, hani etçek bolup görsünler, özlerini masar ettirir nesip olsa. Çağırsın nerede şol yankı? Alat haber seri işteleri. Çağır, hani şocağa emailin etçek bolup görsen. Sen hemişe bizim giyeceği alırsın bilgin. Sebebi biz millet. Biz halk. Halkın ne size anınanak. Düşündün mü? Halk biz bilen. Halkın hakkı var. Kaydusuzlukla kazanırız yenişimizi. Салам, hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Вот прошла президентская гонка. Теперь что же происходит внутри страны? Что ждет народ вот с тем человеком, которого, значит, вот с этой рокировочкой такой. Это такая теперь национальная рокировочка. Папа передал власть сыну. Мы перешли к монархии, надо признавать. Так вот, что же они придумали? Уже более 2 недель идет внутреннее расследование во всех силовых структурах. Все силовые структуры сейчас будут подвержены ротации. Преследуются 2 цели. Во-первых, там должны остаться те, кто младше Сердара, молодые, кто будет ему заглядывать в рот. Во-вторых, остальную часть они пытаются дискредитировать и использовать вот в том шоу, о котором я сейчас расскажу. Параллельно вот с этим, после того, как пройдет вот эта вот инаугурация, открываются авиаперелеты. И вот прилетят студенты, прилетят наши люди. В первую очередь студенты или кто болеет и так далее. И он намерен был, во всяком случае задумка у них такая с сыном, что они устроят спектакль вот этих бородатых, вот в этих платочках вот этих бабушек соберут, и они устроят, и еще они хотят пригласить международные, значит, СМИ, для того, чтобы опять нечто такое, вот люди там вот жаловались, обвиняли. Ты даже не думай, Харамдак, и ты, Сердар Сачак, имей в виду, у вас этот ваш спектакль не пройдет, потому что мы уже предупредили и Европарламент, и Евросоюз, и ОБСЕ, и ООН, и Госдеп, и все посольства, включая и российское, и все остальные европейские посольства. Мы всех предупредили, потому что часть людей имеет уже российское гражданство. Поэтому вы никто даже не переживайте. Это тогда, когда мы сидели, никого не было. А сейчас мы здесь, и мы уже знаем и предупредили. Пусть только попробуют. Харамдал, я тебе говорю, и твоему сыночку, Сердар Сачак, ты только попробуй устроить суд линча над вот этими людьми, и в том числе над этими силовиками. Силовики, и вам я говорю то же самое. Вы не думайте, достаточно одного звонка от любого члена вашей семьи, и мы их разнесем в пух и прах на международной арене, вместе с Рашидом Мередовым. Поэтому не бойтесь, и вы знаете, что я никогда, и наша организация, и наш штаб, мы никогда не оставим вас, мы никогда вас не бросим. Мы всегда будем рядом с вами. И мы будем контролировать теперь ситуацию, которую начнут разворачивать вот эти вот недоделанные полумонархии. Поэтому не бойтесь. Уважаемые туркменистанцы, вы сами видите, время поменялось. Информационное пространство поменялось. Самое главное, чтобы вы просто могли позвонить. Один звонок, и нам этого достаточно для того, чтобы поднять вопрос каждого гражданина Туркменистана на самом высоком межправительственном уровне. И он избегает этого только потому, что перед ним очень явственно стоит вопрос геноцида и тех 100 граждан Туркменистана с двойным гражданством,
У них была и туркменская, и российская часть, у двух министров иностранных дел. И геноцид по поводу 500 000 жизней из-за ковида, который он так и не признал. Не бойтесь, мы все время будем держать ситуацию на контроле. Нужен только один ваш звонок, имейте в виду. Это касается не только студентов и приезжающих, это касается и всех работников силовых структур. Кто, чего и как, это дальше разберемся. Но сегодня вот этот вот спектакль, так, это не пройдет. Запомни, Харамдак, народ уже другой. Народ знает свои права, потому что народ имеет право. Халкын хаквар. Мы всего добьемся упорством и бескомпромиссностью.